BSG yalan sözleýär, adamlar gyrylýar. Göz için däl, iş yüzünde hereket etsin. Bütün dünya peýdasız urumasy. World Helpless Organization. Bu şygarlary Amerikanyň paýtagty Washingtonda bütün dünya saglyk guramasynyň idarasynyň öňüne ýygnanan türkmen aktivistleri dile getirip, Türkmenistandaky koronawirusyň hakyky ýagdaýlaryny, ol sebäpli helak bolanlaryň baglaryna ünsi çekdiler. 29 iýulda protest çäresine toplanan 10 türkmen aktivisti şu aýyň başynda BSG-niň missiýasynyň Türkmenistanda bolandygyny, emma saparyň jemleri boýunça ýekejede COVID-19 ýagdaýynyň resmi derejede ýüze çykarylmandygyny nägilelik bildirdiler. Aktivistler 3 gara tawaty hem öňlerinde goýup, hakykatda Türkmenistanda keselhanalaryň COVID-19 alamatly hastalardan doludygy, virus sebäpli adamlaryň şol sanda lukmanlaryň hem helak bolýandygy, onumçylyklarda köp sany täze mazarlaryň köpelýändigi barada ynamdar maglumatlarynyň bardygyny bellediler. Diktator Dursun Türkmenistany halas ediliň, şygarly plakatlar, şeýle-de Türkmenistanyň we Amerikanyň baýdaklary bilen protestde çykan türkmen aktivistleri BSG-niň Türkmenistan babatyndaky hereketsizligine nägilelik bildirdiler we ondan düşündürüş soradylar. Mundan başga-da türkmen aktivistleriniň ýene aýry bir topary Türkmenistanyň Washingtondaky ilçihanasynyň öňünde hem piket gurnadylar. Diktator yalan sözleýär, adamlar gyrylýar diýen şygary gygyrdylar. Şeýle-de türkmen aktivistleri biz türkmen halky, biz azatlyk isleýäris diýip Washingtonyň köçelerinde ýürüýüş geçirdiler. Türkmenistan dünýäde COVID-19 resmi taýdan hasaba almadyk tanyjy ýurtlaryň biridir. Türkmen resmileri dünýäde pandemiýa ýaýrap başlaly bäri onuň öňüni almak boýunça çäre görmän, tersine maska dakynanlary koronavirus sözüne agzanlary izarlapdy. 6 iýuldan başlap 10 günläp Türkmenistana sapar eden BSG-niň wekilleri ýurtda COVID-19 keseliniň bardygyny resmi taýdan ne inkar etdiler, ne de tasdikladylar. Emma olar ýurt resmileriniň ýurtda koronavirus bar ýaly hereket etmelidigini aýtdylar.